Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar. Bu mağdaylaňyz janyňyz sagmy? Bugun abzordaky maşin, ýurdumyzdaky iň populyarny crossoverlaryň biri bolan Lexus RX-in 5-nji pokoleniýasy. Maşin bilen tanışalım. Lexus RX 350 2024. Şu atşı maşini abzor edýän begenjiň çägi ýok. Näme üçin? Eň gowran maşinamyň biri Lexus bilýäňiz. RX-in edil gaty bir ul fanat däl. Ýöne imin şu maşin göremden soň, şu maşin sırf göremden soň birazçyk ýesden güwünün geçirýär. Rally ot öň hiç wagt RX halamokdum. Näl halamokdum bir halamayan maşinim däl. Mydama diýdim. Lexus YS 350 RX-den has gowy, has komfortly. Ýöne imin şu pokoleniýany sürdüm, 5-nji pokoleniýasy. Uja biraz pikirim ütgetdi. Sebäbi näme etdirler? Crossover, ha? Crossover. Gavaritler şol burada öňkü 4-nji pokoleniýa alyp, ýöne ýörüşi sedan ýaly. Ýol tutujulugy sedan ýaly. Üstüne gowy işläpdirler. Bärde polnusy täzedir. Hemme zat öňkü köneden hiç zat ýok. Bu maşinimiz biziň taryhyny aýdyp berin. 1997-nji ýyldan çykarlyk gelýär. Ýani ýadyňyzda şäm Lexus RX 300'lük wady, 330, 350, ondan soň 350 bolup gitdi. 2018-den 17-den 18-den 21-e çen wapşa 20 kaçan abnavleniýa bolmady. 22-ň aýagyna ina Lexus kompaniýasy bize täzece pokoleniýany hydyrlady ina maşin. Olanlar ähli gapdarlaryň odan sizden baha beriň, seredin. Bu maşin häzir käne gördüm. Pul berdi, ýene zat pikir edäýin. Ýok, hiç zat ýok. Maşiny kopartdan sargadyk, geldi maşiny taýyn boldy. Hiç ýeli pul zat hiç kim beren ok. Çista öz pikir maýdaň. Sizem nämesi nito bolsa ýa-da bir kemçilik bolsa hökmen kommentariýada belläň. Bir zat ýalňyş aýdyp biler, men öňemaýdan, men auto ekspert zat däl bir. Ol diplomly zatly bilýär, oňgalyk zat däl. Prosta maşin lübitel. Başta abzorlamda aýdyp berdim. Men başta näme ýerlek gelen agdalarymyz tanýaňyz bilýär. Prosta maşina lübitel, maşin barda bir zatlary öwrenýän, maksimum prostoy dille size düşnükli bolar ýaly diýip aýdyp berýän. Bu maşiniň bir näçe komplektasiýasy bar ulanlar. Şu wagt bizde kopartdan sarganamyz bar. Ana munimy da biziň maksimal komplektasiýa ýöne seredin. Muňa men ultra lüks diýsem bolýar, diýmesem bolýar. Sebäbi näme üçin? Bir davotçuk ýok kapyda, biram sidenýän ýygyny monitor ýok. Galan zat bar, 5 kamera bar, avtoparkovka bar, panorama, gologramma, ay karoçy, ýanky köp gürlenýän zatlar gara. Hemmesi şu wagtky zaman maşinlarda gelýän funksiýa bar bolsa, bärde de goşulanlar. Diskalaryndan başlaýlyň, düýbünden täze diska ulanlar. Komplektatsiýasyna göre diska ütgendir. Çıra polnusy täze ulanlar, 3 göz, wapşe dizayn ütgäpdir. Aýra tün ünsürlýän zat özüni ünsüni çekýän, şoň mordasy, radiatoryň reshotkasy, ýa biz ablytsowka diýärdin. Wapşe başga zatdyr. Öňünden wapşe başga maşin. Hiç ýagdaýda 4-nji pokoleniýa meňden okşamaz. Öňüni gördüňiz. Öňü hiç ýagdaýda köne pokoleniýa, ýagny köne modeli meňden ok. Ýa-da edil soňgaly. Serdin splashnoy edipdirler. Polny çıradyr şu. Baha bergine görýäňiz, nähil bolupdyr. Men şu RX-in iminna şu 5-nji pokoleniýa Sneshkan hafa odan gördüm. Ak bilen Sneshka var da biziň nasnawny Sneshkan hafa odan gördüm. Aňam şu ýerde suratyny goýaýyn. Siz haýsyny saýlardyňyz? Akmy ýa-da Sneshka? Patfarny ýakkan gören serdin. Nike çıra diýär biz buňa. Maşyny gowrum ütken däller. Öňkü 18, 19, 20, 21 RX-lar bar. Edil şoňalyk gowrum. Bär splashnoy aýna gidýär. Şu durşuny aýnadyr. Ýene bir zat Lexus kompaniýasy şu RX-i ortalama 5 ýyldan täzeleýär. Restyling edýär elbetde. Ýöne şu modeliň 3-nji pokoleniýasyny 2008-den 17-e çen çykartdy. Ana şu taýda bir öz adyndan çykdy. Atak ortalama 5 ýyldan täze pokoleniýa hödürleýär. Maşin gowunuňyzy ýaradymy? Ulanlar aýdyň ähli kaptallaryny odan serdin 4 kaptallarny görkezýän size.
hiç pretenze eder ya zat yok. Özüňize maýdan renka mıň aýratyn owadan. Indi şu siz daşyna seretdiňiz owadan diýäňiz. Owadan size içinde garaşa. Salona bakaryň. Kapylary abyşny ruçka ýalakdyr. Ýöne abyşny ruçka däl. Serdiň çekip bolan okşuny. Göräňizmi? Ýöne çekilmeýän ýöne içinde knopka bar. Şu ruçkanyň iç şaşyna ana. Şonu basdyňyz açylýar. Şu iç şaşynadyr ruçka. Bu ak koja salona serdiň awlanlar. Mebel rul. Idealni şu maşyny alýaňa hiç hissat elletmek gerek. Mark Levinson audio sistema. Apşifka serdiň oranlar. Wapşe başga dizayn. Ruçkaçyga serdiň. Birinji ýerlik maşyna menemde açyp bilen boga. Dost oglanyň biri alypdy. Primerna bir ýyl boldy da. Dost oglanyň biri aldy. Ak onkyny öwrülen akdy. Şonu açyp bilmedim. Ana ruçkaçygy şu. Göräňizmi? Hemme zat idealni edilen ruçkaçygyna şu. Elbette pamisizene ba, ýöne pamisizene an gözläp tapmaly serdiň. Goýan ýerlerine. Ana. Gara bäram gara bolyn, bildiren okýan gözläp tapma. Abyşny bu da gapyda bolýar. Şuny gapyda goýan bolsalar, has goýulardy sebäbi näme oja öwrenişde pastiýany gapyda bol. Atak bolýar, predrasiýa demek ýöne prosta aýdýar. Oglanlar salon ana, oglanlar alsaňyz ak ýa brown alyň. Ak biraz kirle uçolýar ýöne gaty bar gedek ýaşasy. Bärleram seret ak diýenler görýän gaty owadan. Ulu monitor mu diýmiz? Ýöne şuň komplektasiýasyna görä monitor kiçelýändir. Ýene aýtmaly zat. Ilk ayna, zadny daýnamyz biziň monitor. Beýdäs abyşny ayna bolýar. Mene abyşny ayna süren monitor bolsa bulaşýan dogry maýdaýyn. Siz nähilip sürýäňiz? Ýazyn kommentariýada. Inni skorruçak. Ýene bir zat da. Yaman kıyın şunu. Ýöne aýtdym ha geçenke bir maşyna abzor edem da aýtdym. Oglanlar esasla şu maşyny alalyň öwrenşersiz. Öwrenşän çaňat kıyın bolar serdiňne. Biz abyş näme diýäs? Alýas ýa ýa öňe diýäs. Bärde oňa zat ýok, gapdaly geçirdiňiz. Dawrly ýa da gapdal etdiňiz, öňe etdiňiz ra. Bolly. Bärdeni düşündiren bolup durlar da. Ýöne serewne kıyynrak. Ondan avto start badyr. Maksimum ekonomik edilen maşyn. Yani svetofor var durduňyz. Öz öçürýär. İsteseňiz şu funksiýany öçürýän bilýäňiz. Köp oglanlar şonu öçürüp durýar, sebäp starter daýlýar diýe. Bilemok men azaýlany gadyp pikirden. Indi serdiň 5 kamera näme bolýar? Daýans 5 kamera näme? 5 kamera diýilýär we 360 gradus diýilýär. Gördüňizmi? Maşynyň hem birini görkezip durandyr. Ana. Diýeli ýa-da. Sen alyp eýlek-beýlek seretmek gerekkäle maşyny öz polnusy görkezýär. Gördüňiz? Ana şuňarak. Indi serdiň şunu avtoparkovka da badyr oglanlar. Bärde bar ha. Eger avtoparkovkany işletjek bolsam, liniýa bolmaly. Karoçy onu soň görkezýär. Ýöne avtoparkovka ba. Bu maşynymyz biziň 2.4 turbo motor. Turbo motor näme bolýar diýip sorýanlar bar. Biz oňa aýratyn video çekmeli. Ýadyňyzda şäme öňkü Mercedesler elýärdi köne kompresor diýär, ikilik kompresor ýa üçlük kompresor diýerler. Näme bolýar? Aýratyn video çeker. Size gyzykly bolsa. Şu wagt täze gelýän maşynlar motor kiçelede turbo goşulýar. Ýani turbina motor has güýçli işledýär. Näme diýär? Siz gaz bassaňyz da şonu turbo işläp başlaýanlar. O da sebäbi wyklapnoy gaz bolýar. Maşyn basan gulşytylan çykýan tüssü birinji turbina bar ýa, o da işleýär şeýde motoru has köp kislorod bar ýa, howa bar ýa da has güýçli işleýär. On podrobny işleýişini netip bolsa turbinany aýdyp berjek hökma. Bärde bize 8 kors korobkadyr oglanlar. Motorumuz 2.4 benzinowy ýöne turbirni motor. Düşünýäňiz, bir turbodur. Şoň twin turbo tamam. Twin turbo bolan 2 turbo bolýar. Ýa da двойной turbo diýilýär da. Maşyn. Ana Lexus ES 350 ni men şoňa çalyşyp biljek oglanlar. Hiç ýyl gynanman. Sebäne bir kelek oturaňda gaty bir beýik oturaň ok. Men RX-ken halamaýam bir beýik oturýardym. Munda gatyken bir beýik oturaň ok. Ýöne maşynyň aşağı gaty pesem der. Beýgrek ýöne has bir daýo diskalar içine gir oturalyn. Bir hil pes oturdan ýalar. Belki pes däldir, ýöne gowunyňa sen pes oturan ýalar. Nada ýyzy. Podstakanik bolu başga zat ýok. Ýene gowdady, serdiň.
Ýetkisideniler gazzar ýarym sowajandyram ýzynyň öz klimatçygy we ýzyny isleýişiň ýa sazap bolýar. Type-C zaryadkalar näme Type-C ýeşdi? Çykkan sertka isleseňiz gallaryňyz, isleseňiz düşürýäňiz. Ojak ene manga. Ýzyny şuňa açyk çyrajak we bu da sensorny ulanlar öňündäki çyralarym sensordyr. Gowdatly. Allah can. Hemmämden nisip etsin. Elbetde ulanlar aýakda atça. Prada ýalak, Prada'da şoňaly 2 ede gitmeseň açanok. Başda açylmar kösönlük. Ana bagajnik. Ýaly öz zanaveskaçygy we bärden şoňa açyk. Türkmen haly atdyrlar öz setkaçygy. Aptechkasyna çenli dur. Bagaj ulanlar. Mana hasam buloltup bolýar bilýäňiz-de, ýetkisideniýärler ýapdyr. Şu ýerde sizi amatly we gowy bilen tanıştyrayyn. Green Hill öz ýurdumyza öňe ardan nip erbetdir öýtmäň. Amatly bolanyň sebäbi ýurdumyza öňän üçin içiniň prisatkalary Amerikan Infinium kompaniýasynyň prisatkalary. Ingo prisatkalar ulanýar. Şu wagt 10 ýaş 40 bilen 20-50 we nesip bolsa 10-40 ham gelýär. Amatly we gowy gözleýän bolsaňyz Green Hill alyň arkay. Birden ýyzyna köpräk ýük ýüklenjek bolsaňyz döwseňiz onça pul berip dözüp bolmazlar. Serdiň knopkada düşürýändir we hem düşürýär, hem gallyrýar knopkada we içindäki ekrandan gallyrýandyr şunu. Gel yapyl. O. Boldy. Knopkada açça ýapýar, aýakda açça ýapýar. Inni iň esas sady biziň gowy görýän 3.5-myzy Lexus kompaniýa aýyrdy. Inni bize 2.4 turbo motor hödürlýär. Häzir biz muny sürüp görürs, size görkezler. Ana motory şu wagt Highlander'da, soňky Highlander'larda da 2.4 turbo motor gelýär. Inni oglanlar şu ýerde ünsüce men diňläň. Şu motorumuz biziň 280 at güýji bar. Nolan ýüzeçeni primärne 8 sekund. Ýöne 1000 RX-iň edil şuňalyk 2.5-lygy bar. 2.5 gibridi. Ana ol at güýji has güýçliräkdir we razgon çalt. Ýöne ýene bir zatda RX 500 hayvadır. Edil şuňal kuzu ýöne motor ütke. Onu şuňal 2.4 turbo motor we gibrid gelýändir. Düşünüňizmi? 2.4 turbo gibrid gidýär. Muň edil şuňalyk 2.5 gibridi bar. Ol 2.5 gibrid gidýär. Munymyz biziň 2.4 benzin motor gidýär turbirini. Al şu iň gowsy iň erbet ýörýäni 2.4 turbo gibrid gidýär. Ýzyna ýazylsam RX 500 Hyder. O maşynyň 380 at güýji bar. Namynymyz 280, ol 380. Primärne 6 sekundda ýüze çykýar. Munymyz 8 sekundda. Ana, şol tapawdy badyr. Elbetde ýanky motoryna göre bakasam ütgeýär. Otlan şunu serdiň. Boldy. Indi şu ýerde 2.4 bir motor bolmaý diýjek oglanlar bar. 2.4-den diýinip bilemok diýerler. Öküz kellen 2.4'ün kän halanoklarını dut kemra bolmayan bolýar. Olin dut kemriň hem 2.4'ü köpüýüňiz halanok. Üçlüge gorýagyp. 2.4'den diýinip bilmänýär. Biz halamzok onu biz 2.5 gorýasyp ýazjaklar bolar, 3.5 gorýasyp ýazjaklar bolar. Camry'da, Toyota Camry'da iň gorýan motor bizde 2.5 Spros kän motor, 2.5 köp adam galýan şol. Sebäbi rashoda ýagamady uýmalýar. Vanus sesedýädi. Adamdan bir adı gözü gorkonna köne 3.5 öküz kelle Camry'larda. Täzelerde oňa sesli ogmolyn, serne gözü gorkonsoň näme diýär? Süýtde agdy bişen suwam üfläp içýär, ana şoňaly diýerler. Indi 2.4 motor, bu maşynyň 2.4 motor bar diýip berer. Oglanor, şu maşynyň dan moment 2.4 motoryny hiç ýyl ýagdaýda problemi ýok. Ýöreşi, lüboy mundan öňkü 3.5 RX-ler oturtýar. Ýakynara bolsun, daşara bolsun, hiç ýyl mesele ýok. Ýakynara bolsun, daşara bolsun. Şo zatlary barlak görümden soň aýdýandyr. Öň aýdýadym men size, ýakynara mesele ýok, ýöne daşarany bilemok diýdim. Dan moment şu RX, lüboy mundan öňkü RX-ler, ýakynara, daşara öz zavatskoy motor bolsa da olaň mesele ýok, oturtýar. Bu maşynymyz biziň 28.950 mil geçen. Inta garansiýasam gitmedik. Indi
Bu maşynyň funksiýalary barda aýdyp berem. Klimat kontrol elbetde bar. Rul gazarya sowatja o zatlaryň hemmesi bar ulanır. Özüm hemme zatynny monitorda şu ýerde görýäňim üýtgeç knopka ýok. Hemme zat monitorda. Fotograf we wilçiliýatça sijenýe bar. Navigator bar. Näme ýüregiňiz istese bar. Bir massaj sijenýe ýok şu ýerde. Massaj sijenýe bolansa has gowurdy. Ýöne Toyota kompaniýasy o zatlar kendi goýanok. Näme üçin Toyota kompaniýasy idim? Lexus elbetde Toyota kompaniýasy. Bär patsvetkalja. Oğlanlar görýäňizmi? Plasmasdan polny atkad etdirler. Plasmasy ýok şu ýerde görýäňizmi? Torpedada inni koja, bir hil ýumşak koja. O da näme? Torpeda ses etmeýär. Bir şu ýer plasmas, o da gologramma durýan ýeri. Isteseňiz gologramma diýin, isteseňiz proyeksiýa diýin. Mark Levinson audio sistemana siz ödüňiz bilýäňiz. Bärde wapşe gowul sebäbi has täze. Inni esas saatlar aýdyp berdim. Men sijenýam gyzy urada. Dur gaýrat et. Fotograf toýupdyr. Ana rulam görýäňizmi? Isteseňiz gazartjaňyz, isteseňiz aýyrtjaňyz. Mesele ýokdur. Olanlar bärdäki funksiýalary oturup size aýratyn bir video çekmeli bolýar. Hemmesini aýdyp oturjak. Ana görýäňiz näme isteseňiz bar. Biziň söýgüli sport rejiminde geçirdik oğlanlar. Neserdiň şu ýerde minusy öňkýalyk bilenmi? Bir ýerjikde bolsa da monitorda hemme zat bilemok. Belki gowy, belki gowy däl. Liçni men üçin gowy däl. Men üçin bileňizmi? Ýestakýalyk şuna şyk geçirseň, bärçikden geçirseň de sport rejimi. Ana şonda gowy. Rmen gara, serdiň bu dizaýna. Gara rmen, ak futbolka. Maşin mesele ýok oğlanlar, gaty gowy. Na kameradan görýäňiz. Çyraçygy ideal. Näder siziň şuma izolýasiýasyny we ýol tutujulygyny örkeden ýörüşini. 3,5 ming emosiýasyny berýärmi? Wah, elbetde berýär. Ondan hasam gowy. Görýärmi? Bassaňa turbojuň çağırılja sesi salony eşdilýär. Başga da eşdilýär salony. Aýylganja we. Realna. Allahjan oğlanlar hemmeňe de şuňa açyk täze maşyna almak nesip etsinler. Biz häzir köne maşyna gowurýas. Ýöne täze zat almaly. Her videomda aýdýan onu. Täze zat dolýarlar, bu üýtgeçjek bolýar. Ýöne minus barmy? Diňe öwük geçdim hälenden öwgändir. Indi minus var, zap çaşdy. Hudaý saklasyn. Bir amortisator $400. Bir ýerlerde degiraýsaň, bolly bir fara, ýo men bir fara näçe çarpdym şonu. Iň arzany $500 faraň. Ito oňa tapmaýaňyz, original fara aljak bolsaňyz $1000 taýynaýyn. Her farasy $1000. Ana minuslary. Ýeke minusu şu maşynyň zap çaşdy. Başka minus ýok. Bir bakym nätirdak minus. Janalar ýörüş bar. Joskraqmy 20 ýyllyk diskalarda. Birazçyk edilýän çukura düşeňdi bildirýär. Atak ýol tutujulugy, nafta startyny gördüňiz. Muny öçüreň taka gowy ýörärni ýaly we abyşyn zatda hiç il bildirýän ok. Daşyndan ýörüşini görkezä, ses çaşynam diňlen 2-4. Operatora da berel mikrofonu. Operatora ýa daşardak çywnlara sereda, serdiň öňnäkçiler ýaman gowy müňçyrajyklar. Ananna, nollar ýüz barlalym, daşyndan nähil ýörýär. Sizden baka beriň. Çywndan adolly, indi içinden hem gürküden size ýörüşini. Birini halama sadma ulanır şu yer şey canı serdim. Bir parkovka oymala. Öyle parkovka oymasan ben doğru yüzeren ok. Mesele yok. Çivinden dolayı ola boy. Mor kayıtmalı ya. Yaman kan çivin. Maşin var ha. Näçe öwsem öwürmeli. Näçe öwsem. Ana şu an çırasyn ýanynda serdiň nähili. Dalyn çırasy görýäňizmi? Zavatskoy hemme zat hisat ellemek gerek. Bilijni kak palojny, dalny kak palojny. Razvorodu. Gowy. Edel bir razvorodu. Wow diýip biljekler. Sebäbi şu atky men köneje Mercedes'im bar. Şoň razvorodam, şu RX-dan gowda. Onan meňiz.
Ýöne men kam gowy. Oň ýöne ýöreýişi başga da samolyot. Mesele yok oğlanlar. Aydylan sekundda ýüze çykýar. Hiç mesele yok. Daşa çaltam çykýar şu maşyn. Serdin bu maşynlara sedan däl, ýöne sedan ýalýar ya. Sedanyň emosiýasyny berýär. Men myda ama Haylanderlen eriksi bir hiç bir öňe süremek bilýärmi? Gowurýarlar halkymyz gowurýar, oğlanlar gowurýar, hawa gowy bolýar diýär. Ýöne bir alasyn melip oňalyk zat ýok da. Ana berde şo zat ýok. Alasyn gelýär ýa-ni alyp. Sebäbi sedanyň emosiýasyny beren crossover. Oğlanlarymyzyň käbiri ay maşyn dydany oklay gowy däl ýa-da. Näçe dydamasa şonça gowdur, şonça tehnologiýasy täze we savremen bolýar. Sebäbi dydasa maşynyň razgon pesel. Ýa-da istoşnikde 275 diýä käbirini biz 280 ortalama alaýasa 300-de ýeten okşy. 2.4 turbo motory şoň. Paşty 3,5 ýalyk da. Öňe bir turbo. Ýöne ýanky aýtdym size bu 2.4 turbirni gibridi 380 at güýje, paşty 100 at güýç bundan ýokarda. Hemen bol RX 350'den nokta RX 500 H2 diýär da. H-tip zadedeni gibridin znaçogy da bilýäňiz onu. Şol ol has daýaw ýöre. Ýöne biziň ýurdumyzda barmy ýokmy bilemok. Bahasam gymmatdyrlaýan, biz astan oýny şuňa alyp gelýär. Biziň käbirimiz halkymyzda şeýle düşünje bar. Gibrid almalar, gibrid diýişdi. Näme üçin şey diýerler? Taksi kamera alýarlar gibrid, onuň diýip bilen oklar ýa-da gatur udarly zat alsalar gibrid sistema diýen olsa diýip bilen oklar. Onuň gibrid gowy dälilýär. Men özüm başdak videolarda size aýtdym, kameraň gibridini almaň, benzin alyň diýdim. Men size diýenim ol 17-18 kameralar. 20 kameralarda men size gibridini alyň diýen. Liçna men özüm alsam şuň RX-de ýankalyk 2,5 gibridini ýa-da 2.4 turbirni gibrid, turbo gibrid şonu alardım. Has daýaw ýörýär. Atak, men alsam bolar, meňem ýöreýiş gatgowy görýäňiz özüňiz. Serden zanyp çykdyr. Mesele ýok. 3,5-dan gowy ýörýärmi? Elbetde. Mundan öňdäki Luboy 3,5 motor diýip bilýär. Hiç problem ýok. Isleseňiz ýakyn ara, isleseňiz dasar. Abyşna çapşylyp ýörlen nokta prosta komfortny. Esasy zat maşynyň razgoruna seredilýär da olanlar bilýäňiz. Şol 5 kilometr üçin etjek zady ýa-da başdaky 2-3 sekund edip biljek zadyna seredilýär. Sebäbi näme? Reska ýanky kruga ýermeli, şäher içinde sürseň reska krugdan çykmaly, kak bana şo zatlaryna seredilýär da. Atak gonşly maşynlar bu. Düşünüňiz, ol da şara näçe plan kilometre çapşylyp gonşly maşynlar oňal çapşysasyňyz gelse, gonşly maşyna alýaňyz, rahatlanýaňyz. Abyşny ýollar oňal sürmäň. Haradyňyz maşyna olanlar. Mena da bolna, inni ýene bir zat, cruise control, palasada çek, olaň hemmesi bardyr, men aýtmadym da, o funksiýalaryny Luboy maşynda bar. Düşünüňiz, Toyota kompaniýasy öz maşynlaryna haýsy funksiýalar goýan bolsa, berde de bar. Lipistogam bar. Lipistog näme berip, Tiptroniň goýup çapşamyzda, berk geçirip beýdi oturamda, berden çapşýas. Düşünüňiz. Şeýlerak, ýene bir halandadım, şu ýerni görýäňizmi? Bir kilçik sensor ýalykdyr. Ana, görýäňiz ýöne, şul ýöne knopka diýmen, karoç şuna plasmas. Berde aýdym gataldyp gaýlatyp bolýar. Muň iş şaşyny görýäňim, içi ütkendir, içi uja monitorda. Şu monitorda, şu monitoryň zady, görýäňizmi? Hemme zadyny prидуманы etdirler, idealny mebelçigi, prosto söz ýok, kaçystywasy olanlar. Gapdaljyklaryna çenni koja da plasmas ýok da, minimum plasmas şu maşynda, minimum plasmas. Ana soň üçin gowurýan. Kän tykyrdy bolmaz, ýyllar geçende. Ana bärjine serdiň, daşy şu ýerim plasmas, näme görýäňizmi? Aşağı plasmas, ýöne üç aşy koja. Priýatny koja. Gow maşyn. Zapçasty gymmat diýmesen gat gow maşyn. Biram bakas. Maşyn haladyňyzmy oglanlar? Herdiň gijede nähil oldy. Ana da arkadan oglanlar agşam. Maşyn işläp dur. Ses sarsyn örämi? Salonum ütkeş oldan agşam. Inni ingizakly ýerler elli. Maşyn bakasyna degýärmi? Hawa degýär. Bakas näçe? 45.000 dolar. Imno şu maşynyň bakasy. Komplektasiýasyna görä bakasy ütke. Şu wagt biziň ýurdumyzda primärno şulaň bakasy minimum
31-32'den başlaýar, 30'dan başlaýar diýeli. Galyk gidýär. 50-60'a çenli. Näme üçin beýle? Paşdy 2 hesse tapawut bar diýäňiz. Komplektatsiýasyna we ýagdaýyna görä. Bulan paketler ammadyr. Bulan Amerikadan kopartdan alyp getirilen ama ana şundaýlar. Bunymyz bilen komplektatsiýa gowy bolan üçin 45 000 dollar. Ondan soň bu prastoy we diňe prastoy lukly 5 kamera ýok, kiçi monitor. Ana oň ýalagan bar. Ana biziň ýene bir san zakaz edenimiz o ýaşyl panorama däl, ýöne hemme zat. 5 kamera, uly monitor, ýanky hemme zat bar. Diňe panorama däl. Ana oň ýal komplektatsiýa tamam. Şu Lexus'un soňky biraz kynýrak. Обычно bular näme dikide bazawy dikide lüks, ne luxury diýäňiz, ultra lüks, ultra luxury diýilýär. Bular ana şoňalyk. Indi вообще prostoy dille bizde 1-nji klass, 2-nji klass diýilýär. Ana şoňalyk. Примерно ana komplektatsiýa şeýle. Soň halyjylarda birazçyk ütköşük gidýän eken, komplektatsiýa prestij olbul. Ana обычно biz Amerikan kalamyzdan soň bizem şu lüks, luxury ýa bazawy diýip. Maşinlarda erwede hissat aýdyp biljek gel. Häzir käbiriňizde bineşni vid, halamasaňyz käbiriňiz renkini halamasaňyz olacak wkus. Na wkus и цвет товарища net diýerler. Bilýär, her kim öz wkus bolýar. Atak maşin opş alanda Lexus biz näme üçin gowy Şo zatlaryň hemmesi bar. Kaçtosy nähile golarmyň 300'lükler has gowy diýip ýazjaklar olar häzir. Başdaky çykanlar. Bolup biler oglanır. Maşin 28 000 probeg geçen ýaňwar. Ýaňwar sürülýär, 2 ýyl sürülip ber. Süreli ondan soň bilip bile wanga däller biz häzir öňümde görüp bilemiz. Maşynyň nähil boljak. Atak 20'lik diska. Biraz jostrakmy? Edil çukura açaňda bilir ýa. Ýöne atak men bir josk diýip biljek gel gatken. Ýene bir zat bar. RX gaty bir komfortlulygy bilen tanalmadylar. Opsiyon ýumşak. Liboy RX-a näder lad etseňiz, ýol tutuculugy we ýumşaklygy ýesden gatrak we ýol tutuculugy pes bolýanlar ýadyňdan çykarmaň. A berde o zat ýok. Yes 350 sedan bilen polnusy deňeşdirip bolýar. Hemme zat. Uly diska ýöne maksimum komfortly. Egerde bu maşin alyp çöle ýa dağa urdurjak bolsaňyz, onda maslahat beremok. Näme üçin? Serdiň abi, maksimalny şäher üçin edilen. Bezdoroja üçin etmeli zadyňyz näme bolar? Galyň pakrishka, kiçik diska. Ýörüte bezdorojaň pakrishkasy, bezdoroja diska dakýaňyz, sürýäňiz. Onu da aşağı serdiň, gaty bir beýikdäl. Ýöne şu wagtga çykýan maşinlar, Land 3'de, yani Prada'da aslında bir şäher üçin sürmek üçin de sebäbi uja köp adam bu maşinlary bezdoroja sürýänok. Yani şäherde pantawatsy sürýärler-de. Crossover'ın asly bir maksadam şäher üçindir. Bir minimum bezdoroja üçin we şäher üçin niýetlenendir. Maksimum siz bezdoroja sürjek bolsaňyz, vinodorojny almaly bolýaňyz. Has beýik Land Rover, yani Patrol we Mitsubishi we Pajero ana onu almaly bolýaňyz. Maksimum bezdoroja üçin. Maşinlarda näme aýdyp bermedim? Näme goşatyňyz gelse, aşakda kommentariy siz üçin açyk. Mene öz işim etdim, nesediň işiňiz. Kommentariy, like, hökman dostum, paylaşın. Agza bolun, agza bolman görýän köpüňiz, agza bolun, köpeleliň reska 100 000 ýeteliň bir znaçok alalyň da barany şu wagtga motivasiýa şol. Netip bolsa ýyzy abzorlar menden gelip durar. Şu wagt abzorlar açykanyň sebäbi köp maşina abzor etdi ulanlar. Indi täze maşinlar abzor etmeli. Onuň köpüňiz yok kımmat maşina abzor etseň men görjek gelip kımmat maşina prosmotr aly bolýar, ardan maşina ken o galet ben berde hökman almak däl, berde esaslar tanışmak, bir maglumat almak şu maşinlar. Ondan soň edil şu wagt gücüňiz etmeýän bolsa, şu videony görýäňiz, motivasiýaňyz artýar, köprek işleýäňiz, köprek gazanýaňyz, Allahyň kömegi bilen şeýden şuňal täze maşina alýaňyz. Maşiniň esasat däl ulanır, iň esasat şanslar. Allah jan her biriňize nesip etsin, nähil maşina alasyňyz diýen. Şuňalyk ideal täze RX alasyňyz diýen, ýa YS alasyňyz diýen, ýa başga maşin her biriňize öz isleýän maşina almak nesip etsin. Iň esasatym janyňyz sag bolsun. Dawatçı.